Bugün yurdumuzun orta mekteplerinin uçurumlarına orta bilim hakkındaki şahadatnamalarının qoşuluş davrafı geçirildi. Yani 2023-2024 okuw yılında yaşlarımızın müňlerçesi orta mektepleri tamamladılar. Jebleýiçi döwlet finaglaryny üstünlükli tavşyran yaşlar orta bilim hakkındaki şahadatnamaların eýeleri boldular. Şu münasibetli mekteplerde guralan davralarda çykyş eden muallimler il fiilagly ýaşylar uçurumlarmy we geljekde öz başlyk durmuşda uly üstünlikler arzuladylar. Uly fiilimizde wepaly bolmagy fargyt etdiler. Uly ruh welentlige wefilinen dawara aýdym faza çykyşlar bilen utgaşdy. Bagtyar ýaşlaryň her biriniň ajaýyp arzulary bar. Olaryň agla we bölegi yurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini, ýene-de bir topary daşar ýurtlaryň ýokary okuw mekdeplerini bilimini dowam etdirmek isleýärler. Munyň üçin bolsa döwletimiz tarapdan ähli şertlerde mümkinçilikler döredildi. Biz hem Atawatan Türkmenistan halkary jurnaly kökmünde ýaşlara durmuşda uly üstünlikleri, maksatlarynyň murat tapmaklaryny arzu edýäris. Mehriban ýaşlar, egerde araňyzda daşar ýurtda, ýagny Türkiýanyň awraýly uniwersitetlerine bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onu türkmen taliplerine maslahat hyzmatyny berýän, Türkiýanyň Istanbul şäherine ýerleşen Atawatan Danışmanlyk Ýaýynjylyk we Terjime Turizm şereketine ýüz tutup bilersiňiz. Atawatan Danışmanlyk Ýaýynjylyk we Terjime Turizm şereketiniň salgyfy Aksaray mahallesi, Kocubey sokak, Erler apartmany, No 34, D7, kat 4, Fatih, İstanbul. Habarlaşma üçin telefon belgisi 90 532 401 71 52 862 60 52 61. Mehriban ýaşlar, şu ýerde ýene bir wady ýatladyp geçmek isleýärin. Egerde Türkiýede bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onu resmi namalaryňyzyň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen hem Türkiýede we dünýäniň dürli künjegine bilim almak isleýän talipler resmi namalarynyň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilerler. Habarlaşma üçin telefon belgimiz 863 78 96 73 96 42 55.